Türkmenistan'da 12. Mart'ta geçirilýän ilk prezident saýlawlarynyň öňü sürasine paýtagat Aşgabatda howpsuzlyk güýçlendirilýär. Käbir bazarlar wagtlaýyn ýapylýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatyň Älemgoşar, Parahat, Azatlyk we Akyol bazarlarynyň derwezelerine gulp asylanyny habar berdi. Bazarlaryň duýdansyz ýapylmagy şäher ilatynyň kiçi azyk dukanlaryna ýykyn etmegine getirdi. Adamlar duýdansyz ýapylan bazarlara baryp zerur bolan azyk önümlerini satyn alyp bilmäni kösenler. Kiçi dukanlarda et, çörek, soğan, kartoşka, yumurta we ýagyal azyk önümleriniň ýetmezçiligi emele geldi diýip bir Aşgabatda ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ses vermek 12. Martda Aşgabat wagty bilen ýerden 7-de başlap agşam 9-da tamamlanar. Merkez saýlaw toporuna görä ýurt boýunça 3.434.762 saýlawçy hasaba alınıpdyr. Olardan 98.940 gowrak saýlawçynyň ilkinji gezek ses berýänligi aýdylýar. Şeýlede merkez saýlaw toporuna görä saýlawlary 50-den gowrak halkara synçynyň synetmegini garaşlýar. Saýlaw toporu gyda agzay ýurtlardan Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň, Islam hyzmatdaşlyk guramasynyň, Türkiýe döwletler guramasynyň we daşary ýurt döwletlerinden halkara synçlaryň ýurda gelenligini habar berýär. Hasady Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratiýa institutlary we adam hukuklary boýunça edarasynyň baha beriji topory 8. Martda hasabat çap edip gurama türkmen saýlawlaryna synçy iýermezligi maslahat berdi. Topor öz kararyny saýlawlara çelli bolan döwrüň çäkli bolmagy Türkmenistana barandan soň 14 gün möhlet bilen talap edilýän COVID-19 karantin düzgünleri galy berse de saýlawlarda syýasy pluralizm we esasy adam hukuklaryny ösdürmek babatda edaranyň mundan ozal Türkmenistana beren maslahatlarynyň berjaý edilmezligi bilen esaslandyrdy. Yerli we halkara synçylar Türkmenistanda geçirilýän saýlawlary ýurtda ýokary döwlet wezipesini atadan ogla geçirmek üçin gurnulan çäre hökmüne häsiýetlendirýärler. Saýlawlarda başga da ýene 8 dalaşkar bilen bir hatarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesini dalaş edýär. Bu aralykda Türkmenistanda geçirilýän saýlawlara daşary ýurtlarda öz pikirdeşleri tarapyndan hödürlenen türkmen opozisiýa dalaşkarlarynyň atlary saýlaw bültenlerine girdilmedi. Olar merkez saýlaw topor tarapyndan resmi taýdan belli galynan dalaşkarlarynyň sanyna goşulmady. Türkmenistanyň kanunçylygy Türkmenistanda doglan azynyň 15 ýyl bäri ýurdun çäginde ýaşaýan hemde işläp gelýän türkmen dilinde gurulýan raýatlaryň prezidentlige dalaş etmegine ruhsat berýär. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň demokratiýa institutlary we adam hukuklary boýunça edarasynyň baha beriji toporunyň 8. Martda çap eden hasabaty Türkmenistana ýokary döwlet wezipesini dalaşkarlyk şertleriniň raýatyň ýaşaýan ýeri, dili we işi bilen bagly çäklendirilmeginiň halkara ýolunlara gawat gelmeýändigini aýtdy. Bu aralykda Türkmenistanyň prezidenti wezipesine pikirdeşler tarapyndan hödürlenen käbir opozisiýa agzalary türkmen saýlawlaryna alternativ hökmüne online anketa düzüp pikir soraşyp geçirýärler. Ýurdun içinde we daşyna Türkmenistanyň prezidenti wezipesine öz dalaşgarlygyny ulan eden kandidatlaryň atlary online anketa girdilipdir. Türkmenistana geçiriljek ilk saýlawlar bilen prezident wezipesine gelecek dalaşgar öňümüzdäki 7 ýylyň dowamyna ýurda baş tutanlyk eder. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow halk maslahatynyň 11 fevralda geçirilen nowbatdan daşary mejlisine özüniň wezipeden çekilmek niýetini ma'lum eden soň Türkmenistanyň mejlisi 12. Martda ilk prezident saýlawlaryny geçirmek barada karar kabul etdi. Munyň ýa-ni merkez saýlaw topory ýurtda saýlaw möhümini eglan etdi. Ilkinjilik bilen 15 fevralda Türkmenistanyň prezidentiniň ogly vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň dalaşgarlygy belli galandy. Merkez saýlaw topory 15 fevral 22 fevral aralygynda 8 güniň içinde 9 dalaşgar belli galyp ýurtda tutuş saýlaw möhümi 26 gün töwereg dowam etdi. Munyň bilen 12. Mart ilk prezident saýlawlary Türkmenistanyň taryhynda iň gysgaly geçirilen saýlawlaryň biri boldy.